Ahal vilayetinin Akboğdu etrafının Magtymguly Daýhan birleşiginde kofeden taýýarlanýan Nesil Kofe atly önümleri öndürýän kärhananyň açylyş dawrasynda vilayetin sungudy saatlarynyň belen teňlerde ýerine ýetiren aýdymdyr saallary, joşguny tanslary dawratmaşýanlaryň bayramçylyk ruhlaryny hasa belende götürdi. Joşguny ýagnanan aýdymdyr saatlarda gahrman arkadamyň hemde arkadaly gahrman serdarymyň beýigi işleriniň döwrümüň okguny ösüşleriniň halkymyň bagtyýarlygynyň mehriban watamyň dünýäde bolan şan şöhratynyň şeýrede türkmen tebigatynyň gaýtaranmajak gözelliginiň we pek zähmetiň wasby öz şeper beýany tapdy. Edenler şular ýaly kärhanany gurduryp berýän hemde döredilýän şertler mümkinçilikler üçin hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza hemde türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamyza alkyş sözlerini aýtdylar. Bu önümçilik kärhanasynyň açylmagy watamyň hemişeli beýtaraplyk bayramına öz boşy sowga döwürli. Şowkun şatlyga we senen dawaranyň dowamyna büýük kärhananyň gurulşygyna görelili zähmet çeken gurulşykçylary hormat prezidentimiň adyndan sowgatlar dawarly ýagdaýda goşurly. Büýük kärhananyň döwri we binalaryny Mert Ýaran hususy kärhanasynyň ezer 50 gurulşykçylary bina etdiler. Açylyş dawarasyna atmana gelen ýyleşleme soňra büýük kärhananyň guruluş aýratyny bilen tanışdylar. Nesil Kofe kärhanasynyň umumy tutýan meýdany 3,7 hektara barabar bolup, ol ýerde döwrewap önümçilik bölümi, çiğmal we taýýar önümler saklanýan ambarlar toplamy, ýokary innovasiýa eýerýän barlykhany we beýleki bölümler ugurdaş ýerleşenler. Kärhananyň önümçilik bölüminde Italiýadan, Çekiýadan, Germaniýadan, Gresiýadan getirilen innovasiýa eýerýän kämil enjamlar bilen işleriň ähli görnüşi sağlaşyk ýerine ýetirilýär. Önümçülüğün çiğmali Afrika döwletlerinden hemde beýleki ýurtlardan getirilen kofe dänejiklerdir. Daşary döwletlerden getirilen çiğmal ilki bilen gowurulyp fasyllara görä tagamlar sağlanýar. Önümçülük bölüminde kofeler 2 görnüşde taýýarlanýar we gaplanýar. Gowurulyp taýýarlanýan kofeleriň häzirki başlangyç döwründe 5 görnüşe taýýarlanyp olar durly atlarly atlandyrylyp ýürüte taýýarlanan 1 kilogramlyk owadan gaplara gaplanýar. Ýerýän görnüşindäki kofeleriň masa häzirlikçe 4 görnüşe taýýarlanyp, olar 20 gramlyk göze gelewli gaplara gaplanyp halkymyza ködürlenir. Hususy kärhananyň agdy bir işgärleriniň dörejilikli gözlegleri netijesinde geljekde bir önümiň ýene-de täze görnüşleri öňlenip halkymyza elýeterli bahalardan hödürlenip, ulussaýly haritlaryň birine gurlar. Bir ýerde önümlere ýokary derejede gödegçiligi diýen hil balaghanasy bolup, ol halkary ülgülerine laýyk gelýän ýürüýte guwanamolary eýedir. Kärhananyň doly güýjüni işläp başlamagy netijesinde eksport mümkinçiligi peýda bolar. Bu hususy kärhananyň işe başlamagy bilen ýüze golay täze iş ornary döredilip, häzirki wagtda 66-dan gowrak işçi hünärmenden joşguny zähmet çekýär. Bu kärhananyň agdy bir işgärleri döwrewap şertlerde zähmet çekmäge döredilen giň mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamy hemde hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza hoşallyklaryny beýan edýärler.